السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بنعمته وعزته تتم الصالحات وتنزل البركات. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. الحمد لله عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. اللهم صل وسلم وبارك على حبيبنا وشفيعنا ومولانا قرة عيوننا إمام المتقين أمير الأنبياء سلطان الأولياء سندنا محمد النبي الأمي الأمين وعلى آله وأصحابه وأنصاره وأتباعه أجمعين. لا أسألكم عليه أجرا إن أجري إلا على رب العالمين. اللهم وفقني لبيان ما يحتاج الحاضرون إليه وما يصلح أحوالهم. إلهي أنت مقصودنا ورضاك مطلوبنا، فأعطنا كلنا محبتك ومعرفتك. الله تبارك وتعالى همّاً طاعات عبادت لنذي صالح أمل لنذي خداي için oturuşuqlanız ve muhabbetlenir din yoluna büyük Allah'ın taati ve ibadeti yoluna kadam ve adımlanır. Tamam duayı hayırlanır. Lütfu keremi bilen kabul edip de hemmenize iyiliğin içeriğiniz, dost yarınız, kavmu hişiniz, enatağınız, oğul gıydınız, dünya ve ahir saadet gününmek yüze aklık versin inşallah. Gözümüzün nuri, başımızın tacı Muhammedur Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem mübarek 55. yaşında Bedir cenginin sonuna bolan vakalar ve mübarek yağdaylar. Allah Teala'nın Habibi ve Allah Teala'nın dostunun teberrük gurrunları. Bir mübarek gurrunlar nesip eden adama iftihardır. Nesip etmeyen adama da ulukan bir büyük nimetten hayf kalmaktır. Nimet diğerleri üstüne sallanandan sonra kadrini bilmek de bir de bir Huday Teala'dan tevfiktir. Nimetin kadrini bilmeyen şık bolup gezmek de bir de bir ulukan verer çekmektir. Ey Müslüman, yadından çıkarma bu gurrunu. Bir de öyle zamanın içinde Resulullah'ın yaşayışından, mübarek gurrunlarının, almalı derslerinden, fitne zamanın içinde eşitişip, kulak atışıp, giyeceğin içinde vakit koymak imanın alamatıdır. Allah Teala dünya ahir nuri imandan ayırmasın. Deleylin mübarek gurrunları. Geçen hafta ahirki gurrunlar Hazreti Zeyd ibn Haysame radıyallahu anh şehit bolanlardan. Ey dede, cennete gitmeli ol ya. Cennetten başka yana olsa sana icazet verirdim deyip gidip şehit bolan adam. Ve Hazreti Harise enesi ağlap, ya Resulallah, sen ödün bilyen men oğlum beter qavvorardım. Oğlum da meni qavvorardı. Oğlum şehit boldu, aya oğlum cennette mi ya cehennemde mi deyip soraptır. Resulullah cehenneme cevap verdi. Sen oğlun cennette değilliydi. Belki kendi cennetin ortasında olan Cennetül Firdevs'ta dedi. Ohan Hazreti Harise'nin enesi idini öğürüptür, gülü veriptir.
Şu ýagdaýda geçen hefte tamam bolupdy. Ey enatala, ey jawan dost. İnşallah käne barty 3-4 dagyga dersin aýdyn ýygyň alyp gideýlehim dersimdiň. Gurrunymyň. Belkim enataň gulaklarynyň girip ýüreklerine otursun bu gurrunle. Ýöne heýfke kän enatalara nesipde bolan ak bu gurrunle we husranny da bol geçip gitýärler. Gör onu Harisani Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem sen oğlun cennette dilenden meylek gülü verttir. Yani bir enatan vazifesi näme? Bir enatan vazifesi özünün bağlasını dünyada başardığından qowsaklap şu oğlum ahir cennete varsın deyip ahirki maksadı şu olmalı. Bir Harisan enesi maksadına yetipdir, inni näme ağlasın? Gülüverttir da inni. Bir bağlamdan ayrılılığım bana ağır düşüye, ona da sabr ederin niptir. Saasbir, inni cidarın niptir. Gülüverttir. Bağlamdan ayrılansam, kıyınçılığı ba, ona sabr ederin niptir. Yani gülüverttir onda da. Näme enatan vazifesi oğulgıydını, kän enata, belki bitin enata şu zamanda oğulgıydına kän zahmet çekýäli. Dünýesinden çürüýüm. Hop, bir zahmet çekip özi fakir başagay giýje unis oğulgıydyn bir zada ýetirjek. Ey enatala, bir zada ýetsin, şu bir zat cennet bolsun. Oy oğulgıydymy cennete ýetsin. Allah'ın rahmatyna ýetsin. Hudaýyň rahmatyny döken ýerine barsın. Biz Müslüman ahim ders almalyşylardan. Oğlum cennette olsa näme ağlaýyn dipdir. Ene enatalardan çürüýüm bir olaqan dersde. Emma mübarek gurrunymyza geleýin. Bedir jeňinde Peygamberimiz sahabalar bilen beýik Allah'ın ferişteleri iýermegi bilen kafirleri bassala, kafirlerden 70 nefer öldürülüp 70 nefer esir oldu. Qalanna qaçıp gitdi. Geçen hefte geçti, 2 neferi Peygamberimiz Medine'ye ýeberdir. Bardan haber verin ki Müslümanlar piruz boldy, kafirler bassa dip. Wa wasala al-Bashirani al-Madina'al Munawwara. Peygamberimizin 2 tane jawan oglan iýeripdir. Olar Medine'ye geldiler. وكان اليهود والمنافقون قد أرجفوا في المدينة المنورة بإشاعة الدعايات الكاذبة حتى أنهم أشاعوا قتل النبي محمد مصطفى صلى الله عليه وسلم. İki tane Peygamberimizin iyi bilen jawan oğlanı qawha gelip Medine haber vermeli ki Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem piruz boldy, kafirler bassa dip. Balan kişi gelip görse Medine'de kafirler, Yahudiler Müslümanların tersine şu Peygamber'de ayrılıptır, Muhammed de ayrılıptır, Müslümanların da hemmesi qırılıptır dip gurrun şaýa çykartdyrlar. Peygamberimiz ol jawan oglanlaryň birini özüniň diýetini mindirip ýertdir. Özüniň diýetini mindirip ýertdir. O ham Yahudiler münafıklar edipdir. Görýäňizmi o Muhammedin atyny minip geldi dipdirler. Sallallahu aleyhi ve sellem. Muhammedin öldürilýäniň alamaty şo dipdirler. Medine'deki kafirler, Yahudiler, münafıklar. Hal dipdir. Muhammedin atyny minip geldi dipdir aleyhissalatu vesselam. Hay dargadyňyz dinni dipdirler. قد تفرق أصحابكم تفرقا لا يستمعون منه أبدا. Yahudi la aydipdirler. Ha Müslümanlar, qawzy dargadyňyzmy? Tarafyňyz tanydyňyzmy? Qawzy pytyrdyňyzmy? Innikilap üýüşip bilmersiňiz, ha dip. Bular piruzlyk habar bilen gelipdiler. Häzir habar eşitmäkäle şey diýipdirler. Oham ol ikisi yaxşy gelenni Müslümanlar hemmesi narahat bolup taşynalypdyrlar. Näme habar? Resulullah'ın diýetini min kelipsiň sen dip. Ama ola aýdypdyrlar. Qutila Abu Jahl ve Umayya ve falan ve falan ve falan.
Ebu Cehl öldürüldü, Umeyye öldürüldü, falany öldürüldü, falany öldürüldü, 70 nefer öldürüldü, 70 nefer esir oldu. Münafıklar, Yahudiler gülüpdirler. Kaçıp kaydıptır, akıllan çaşıptır. Ebu Cehl öldürülecek mi? Akıllan çaşıptır, bunu görün deyip yeni gülüşüptürler. Eyten ama Muhammed'in atın min qaytıptır, diyetin min qaytıptır deyiptirler. Sallallahu aleyhi ve sellem. Aham bila, yaxşıca, yok, biz akıllan çaşamızak, hakikat görün Resulullah bizi iyi verdi, bu işlik habarı Medine-i Münevvere'ye vermeden çürüm. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ve ashab-ı kiram tarafı bassala, esirler de geliye, Peygamberimiz de bu nerti gelir ve qalan kafirler de kaçıp gittiler deyiptir. Medine-i Münevvere bir hoşluk bolupdur. Bir begençlik bolupdur. Bir küverttirle, la ilahe illallah, Allahu ekber aydışıptırla, emme bir uluqan haber. Qala Usame radiyallahu an, atana al-khabar hina sawayna at-turaba ala Ruqayyah radiyallahu anha binti Rasulillah sallallahu aleyhi ve sellem التي كانت عند عثمان ذي النورين رضي الله عنه. Ol cenge var ya qala, Bedre var ya qala, Hazreti Osman'ı Peygamberimiz näme diýdi? Sen qallıydı, qıydım meriz, sen şonu sakla diýmedi mi? Cenge var ya qala, Hazreti Osman'ı ýedine urupdy. Sen qıydymyň ýanyna qal, Ruqayyaň ýanyna diýip. Ohan Peygamberimizin oğlu ancak bolup berendir 11 ýaşynda sahabalyň miri Mekke'den gelen sahaba oňa da aýdypdyr sen neşe Osmanyň ýanyna bol qıydyma hyzmat edersiň. Hazreti Ruqayya 23-24 ýaşyň döwreginde Resulullah'ın qıydymy marizmiş. Usame näme diye şol boşlyk habar gelende Ruqayya dünýeden geçipdi, biz jaýlap ahyrky gomunu guýup tutup diye. Ey bir Resulullah'dan şirim nadir musibetler kan. Ey bir nadir dünyanın ağır vurgunları kan. Bedir cenginden piruz olya sik gelmeli, inni deslap işçek haber qıydının ayrılmağı olmalı. Qıydılarından deslapqa ayrılan Hazreti Ruqayya radiyallahu anha 23 yaşında. 22, 23, 24 çoğun içinde. Odalla Qasımcan ve Abdullahcan diýen oğulcukları bir ýaşynda, bir 2 ýaşynda odal Mekke'de qaýyrly. Enemiz Hazreti Hadicetul Kubra radiyallahu anhadan bolan çağala. Biter bir geň zat dämay, biter bir bitin musulmanlary ders dämay. Allah Taalaň iň habibi, Habibi Rabbul Alamin, Allah Taalaň dostu, Hudaýyň huzuruna duqan ady tutulýan bir aziz adam, Allah Taalaň huzuruna duqan eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu diýilýän adam belli bolýar, dünýäň öýde musibet jaý bolmaly, dünýäň öýde narahaty jaý bolmaly. Men hiç kime eziyet beremek, men hiç kimden gargyş alamak, men ayağıma teğne qarınçı ölenak, näme maňa musibetler gelýär diýip şikayet etmäne jaýmy ýok bolmaly. Resulullah'ın gurrun ahimşi. Asen şigice şundan başka gurrun ağlap vermeli değil. Dünya arada bir uluqan dersi. Allah Teala'nın hakikat dostu, habibi olan, halili olan Muhammedur Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin gıydi. Hazreti Osman'ın denanası. Atana al-haber hine sawwayna at-turaba. Sawwayna at-turaba. Ahirki gumuyup, jaylap boluyupdyk. Oňa çeli aňyrdan habar geldi, Resulullah feth boldy diýip. Resulullah tarafy bastı diýip. Belli bolýa, dünýäň öýde bir geçilge jaý bolmaly. Dünýäň öýde gidelge jaý bolmaly. Gidilişinden ne? Bir ýaly galanlarda ders almaly. Şol gitýänler de biziň jensimizden. Bizden uli, bizden kiçi. Bizden meter arzus kan ya bizden meter arzus az her ýagdaýda bolsun. Bir ýanyk insan haşolada. Näme diýip etibar diýen zat, ders almak diýen zat, ibrat diýen zat ýok bolmaly insanyň fikrinden. Ey musulman dogallar.
Näme diýip şu ibret diýen zat düpden aýrylmaly insanlardan. İçeriğinden, daşarıngdan, doşuňdan, ýaryňdan gidip durmaly. Ýene de engar bizden başga bir adamlar, bizim jinsimizden başga bir jins adamlar gitişýänek, bizi gitmejek ýanak bolmaly. Beýik Allah jogap bolmajak ýaly bolmaly. Ölmez minnip düşmesin. Mahtumul İşan'ın beytini okuyakana izin al gidecek gurrunun. Ölmez minnip düşmesin. Gönlün bu guman içire. Ömrü yoktur etibar. Bu ötüvçi zaman içire. Benni armanı yoktur. Can verse iman içire. Benni armanı yoktur. Can verse iman içire. Sözlü sözün yayılsın. Bu yakşı yaman içire. İzinle Mahtumul İşan sayrap kânlık beytler aytıyor. Etibara yoktur. Gönünün adam imanına kaim olup, imanı bilen, yani beyik Allah'ın muhabbeti bilen canını verip, kabrında da beyik Allah'ın muhabbetine yatıp, ve kıyamatta da Hudaýyň rahmetine turjak adam, elbette gönünün adamdır. Emma dünyada, yaşayışında beyik Allah'ın rahmetinden ve büyruğundan daş olup, ahir canını verenne de Hudaýyň rahmetinden daş olup, ve kabrinde de Allah Teala'nın rahmetinden daş olup, ve kıyamatta da Hudaýyň rahmetinden daş adam, elbette dünya ahir kösünün ziyankar, hasır, husranlı olan adamdır. Emme Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem öýdi de uğrattır bähriklin. İki defer iyi verdi Medine haber, olar ki gelli. Ve teharraka sallallahu aleyhi ve sellem nahvel medinetil munawwara. Peygamberimizin öýdi, goşuny bilen bile, esirler bilen bile Medine'ye gaşyn süýüşip gaýdy beripdirler. Ey musulmanlar, gawjatdan kulak asın. Resulullah can bireme bäri süýşellerine esirleri kökeden ýeke gözden geçirjek diýipdir. 70 tane esirler içinde Mekke-i Mukerreme'de Resulullah ve sahabaları eziyet veren insanlar var. İçinde bir necis muzi adamlar var. فَنَظَرَ النَّبِيُّ الْمُصْطَفَى sallallahu aleyhi ve sellem اِلَى النَّظْرِ فَأَبَدَّهُ الْبَصَرَ. Görse içinde kadim nazar var. Resulullah can gözün çıkıp heýorep kahar bilen gözäpdir. Nazar diýen adamy. فَقَالَ النَّظْرُ لِرَجُلٍ إِلَى جَنْبِهِ Muhammed vallahi qatili. Nazar korkup ýanyna aýdypdyr. Muhammed men gaty özedi gözüniň içinden ölüm görünýär diýipdir. Men öldürjek Muhammed diýipdir. Aham ýanyna aýdypdyr. Korkansaň şeýle gözüňe görünýändir, o jere däldir diýipdir. O da diýipdir, ýok diýipdir. Muhammed meni öldürjek diýipdir. Nazar diýen adam. Nazar kim? Resulullah can Mekke-i Mukerreme'de Kur'an-ı Kerim okuyaka, ol näçe ýylmyndan adal, Medine-i Munawwaraga gelmäka, 4, 5, 6, 7, 8 ýylmyndan adal. Her haçan Resulullah can Mekke-i Mukerreme'de Kur'an-ı Kerim okuyup, beyik Allah'ın muhabbetine çağırıp turandan sonra, Resulullah'ın yerine oturup, hop Muhammed'e kadim gurrunlar aydiye, aleyhissalatu vesselam, men size kadim gurrun aydiyin deyip, kadim şalan gurrunlarını aydiyenmiştik. Yürüyütü başka yurtlara ütyenmiştik. Şahnameleri okuymadan çüreyim. Şalın gurrunu eşitmeden çüreyim. O ham Peygamberimizin izinine durup, Peygamberimiz Kur'an-ı Kerim okuyup, Kur'an-ı Kerim'in derslerinden aydıp, Peygamberlerden ve kadim helak bolup, dargap gidip, beyik Allah Teala'nın kahar gazabına düşen insanların şolardan ders almaly gurrun verip turandan sonra, gelin menne size gurrun vereyim. Muhammed gurrun aýtýan, men gurrun aýtýamy. Falan çatşan gyýdy falan bolupdyr, falan paçşan ogly falan bolupdyr diýip, şeýitdir Resulullah eziyet berýän adam. Bu kun esir bolup Resulullah'ın ýoluna oturmaly. Aham nedir? Mus'ab diýen sahabaga aýdypdyr, ya Mus'ab, ente aqrabu men hahuna ilayya rahiman. Ey Mus'ab, men iň ýakyn garyndaşym sen diýipdir. Muhammed'in bolup durşy meni ýangaty özedi, meni öldürjek diýipdir. Senden isteýän, sen aýt, ya Resulullah şunu öldürmäýin diýip aýda diýipdir. Mus'ab aýdypdyr, ey nazar, sen dälliňmi meger?
Kur'an-ı Kerim'i dille girerdin. Se unzilu mislema enzelallah. Kur'an yanık menni getirerini padşalığın gurrunun getirerdin. Ey sen nelmi Resulullah'a eziyet bererdin? Ey sen nelmi sahabalara eziyet bererdin deyip. Hazreti Musab da şu kepler haydiptir. Ohan bu gurrunun içinde bunu esir eden Hazreti Miqdad radıyallahu anh ya Resulallah esiri deyiptir. Men esirim şi yankı nazar aytacak bolupdur. Şu gurrun olanna bilada bir mantığa yetip duracak vaxtlarmıştık. Ya Resulallah esiri nazar deyiptir. Men esir ettim. Ay şuna degmeyliye bir zat deydirecek bolupdur da. Emma Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem aydıptır. Kesmeli şon kellesini şu mahal deyiptir. Bir necis insanlar kaytı koyuversen yine de dinin mızahimi ve Müslümanlara eziyet beriyen ve kafirler kuşteleyen adamlar deyiptir. Hiç gurrunsiz biduni meşveret kellet kesilmeli adam son deyiptir. Hazreti Ali Murtaza radıyallahu anh evlemeni doğru gerdeninden vurup kellesini yere kaçırıptır. Huday saklasın Hudayın qaharından. Huday saklasın Hudayın düşmanı olmadan. Akıl edin kardeşler, könüllerden qalan yok. Dünyaga bil bağlagan qal ziyan içinde. Ödünün gelişine dayanıp, ödünün savadına dayanıp, ödünün mülküne dayanıp, kudretine dayanıp, men neyip dururdu, bugünkü näme dayanmağına da yok. Şu dünyada kesilmehde kıyamatta kesilecek. Bunlar bizleri ders olmadan çüreyim, Resulullah canın evine, Hudayın hükmünü yördüp duran beyik adamlar bula. Devrun nakillere dayanyadı. Mülküne dayanyadı. Anırdan merden şahname öğreniyerliğine dayanyadı. Peyda verdi mi? Hiç zat. Yoksa Resulullah can inşallah indi keptelere degeler gengeşiptir sahabalarına bir neçe adamlar näme deyilişler deyip. Bunu bedune meşveret deyiptir. Emma yine bir tane necis kafirlan biri esirlerin içinde İbni Abi Muayit kim be? Yeki gilyaha önküm ekkedi eviyet beriyen adamlar. Ebu Cehlin gurrun geçti. Hazreti Belal'a eziyet beriyen Umayyan gurrun geçti. Şahnamaları öğrenip Kur'an-ı Kerim'den avadanlayıp eziyet beriyen nazar da geçti. Emma İbni Abi Muayit bir de esirlerin içindemişti. Resulullah'dan genişmeyen kellesini kestirecek adamlar mıydı? Kim be? Huvellezî kâne ya'ibun nebiyyel Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem bi ennehu la yebqa lehu veled. Resulullah canın Kasım Can diyen oğlu dünyadan geçenle Mekke'de ka Muhammed'in oğlu alacak mı deyip Resulullah'ın ağlatayan adam. Abdullah Can diyen oğlu ayrılanına mandan evlat kalmı ya rahim deyip eziyet beriyen adam. Huvellezî alqa sala cezurin ala ketfi Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem. Ol Ebu Cehil kızdıranına hemen gurrunu yadınızdadır diyen eçegilerini aşgallarını Resulullah'ın gerdenine gerişine oklan adam haşa. Namaz okuyup duka kelletine gerişine oklan adam. Devruğun nekleri güldürecek bolup bir tavır necis adamları güldürecek bolup şuna iftihar edip ödüm getirerin falan diyenin eçegilerini Resulullah'ın üstüne koyan adam. هو الذي جعل رداءه في عنق النبي المصطفى صلى الله عليه وسلم يجر. Şladan Resulullah can Mekke'de, ol Mekke'de kala. Ol Kâbe'nin yanına namaz okuyup tuqa, Peygamberimizin mübarek köyüne bilen Resulullah'ını boğup, namaz okuyup tuqa, evi çekip yıkan adam. Ahmet Hazreti Ebu Bekir'in Siddiq radıyallahu anh, anırdan yortuk gelip elinden alıp, أتقتلون رجلا أن يقول ربي الله وقد جاءكم بالبينات من ربكم. Ey müşrikler, aya bir adam ki men Rabbim bi Allah divay diye şonu öldürecek bolýaňyz mı? Hudaý Taala tarapdan ayet bilen, kudret bilen, Hudaýyň kelamy bilen gelip duran adam öldürecek bolýaňyz mı diýip elinden alan şol İbn Abi Muayit. Resulullah'a eziyet vermeli bolsa ewe düşýän adam ýöne bir gurrundy eşitden galan Resulullah can namaz okuyup tuqa
Peygamberimizin mübarek köynegi bilen boğup ewe çekip yıkan adamda Ebu Bekir Siddiq'ı elinden alıp Resulullah can namazını bozmayandır şonda. Havluqmani namazını okuyup bolup kafirlere gaşyn bakıp aydan sözünü mübarek Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin sözünü eşittireyin. Ya ma'şara Kureyş vellezî nefsu Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem biyedihi. Ebu Cehil, Umeyye, İbn Abi Mu'id şol adam, şol oturanmış. Ey Kureyş üýşmeliği diýipdir. Ol Allah bilen amd içýän kimin janym şol beýik Allah'ın eline ma ursiltu ileykum illa bizzebhi ve aşara biyedihi ilal halqi. Hudaý meni iyi berdi, sizin damağınızın çalmadan çüreyim diýipdir. Peygamber mübarek elini mübarek bokudygyna goýupdyr. Şizirek sizin damağın çalaryn bir gün diýipdir. Şol İbn Abi Mu'id bun kun Resulullah'a önnedu. Ebu Cehil'in damağı çalındı. Ve aşara biyedihi ilal halqi. Şizirek sizin damağın çalmadan çüreyim Hudaý men size iyi berdi diýipdir. Bir gün Mekkeň daşynda siz gören damağınızda çalaryn diýipdir. Hudaýyň şiziri dostu bolan Habib Rabbil Alamin bolan Resulullah'ın qaharyna düşmeli. Inni bun kunnedu ahirki o necisinde zalarynyň birini aýtsak İbn Abi Mu'id dostunyň göwnüni berjek bolup Resulullah bilen bir gowurşypdyr İbn Abi Mu'id bir wagt. Oňa dostu gelipdir. Ma ana billezî arzanka hatta ta'tiyehu fetabzuqa fi wajhihi. Ýa İbn Abi Mu'id ba şoň dost aýdypdyr. Barıp şu Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem yüzünü tüykürüp ağzına gelen kefi sevmesin men razi dälipdir İbn Abi Mu'id'in dostu. Uy dostipdir. Senden narahat etmerin bak yüzünü tüykürarın diyen adam. Bun kun esir bolwati. Aham barıp Resulullah canın mübarek yüzüne tüykürüp qaydan adam. Resulullah'ın yüzüne düşmendir. Yönü tüykürün oklattır Resulullah'a şimdi. Aham Peygamberimiz şonna aýdypdyr. İn vecedtuke haricen min cibali Mekke'til mukarreme zarabtu unuqaka. Ey İbn Abi Mu'id. Seni bir gün Mekke'ň daşynda tapamaýyn diýipdir. Şu Mekke'ň derelerinden dağlarından aňyrda görsem özüm damaň çalarym sen diýipdir. Resulullah'ın şizire qaharyna düşmeli. Resulullah'ın yüzüne tüyküren adam İbn Abi Mu'id. Kimden çüreyim? Dostunyň göwnüni berjek bolup. Dostunyň göwnüni berjek bolup. Allah Teala ayeti verdi raham. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Ve yevme ya'azzul zalimu ala yedeyhi yekulu ya leyteni ittehaztu ma'ar rasuli sebila. Ya veyleta leyteni lem ettehiz fulanen halila. لقد أضلني عن الذكر بعد إذ جاءني وكان الشيطان للإنسان خذولا. Allah Teala şondan sürüymeyi verdir şimdi. Ve yevme ya'addu zalimu ala yedeyh. Kafir adam dip parmaklarını dişleyecek. Ey Allah'ın kelamı haşi. Ey Allah'ın kelamı haşi. Ey Allah'ın kelamı. Ve yevme ya'addu zalimu ala yedeyh. Kafir fasık adam elini dişleyecek. Yaqulu ya leyteni ittehaztu ma'ar rasuli sebila. Men Resulullah bilen dost bolmalmışdyk. Ya veyleta. Dargadım men. Leyteni lem ettehiz fulanen halila. Palani bilen dost bolmadyk bolsadım da diýjek. Leyteni lem ettehiz fulanen halila. Ay men palani bilen dost boldum şondan boldy da diýjek. Şolardan çüreyim iýnipdir we bitin insanlara ders bolup iýnipdir. Bunun üstüne durup görmeyli, durşunu öğüdü ders satşınyan adama. Dostu var ada, katnaşıyanı var ada, yoldaşı var ada. Şon gülküsüne hoş bolup imanı, ameli salihini iyya koyyan adamlara. Şon gowunnu verjek bolup öýüniň içerisine etber kitýän adamlara. Şon gowunnu verjek bolup Hudaýyň qaharyna düşýän adamlardan çyrim durşuny dersdir da. Aham Bedir jeňi bolanna Yanqı İbn Abi Mu'id ben çıkacak dälipdir. Dostlar aýdypdyr, näme diýipdir?
O zol bana Muhammed aýtdy diýipdir aleyhissalatu vesselam. Mekkeň daşyny görsem öldürerin diýipdir. Ömrümizi eştemzakşy Muhammedin kef ters gelsin. Meni öldürer şo diýipdir. Yine yoldaşlaryna allanıpdyr. Oy näzire daýaw diýäňmi? Näzire daýaw yoldaşlaňmy? Seni Muhammed öldürip biljekmi? Ýör diýipdir, gülüşipdirler. Allan ograpdyr da tutulupdyr da. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem Arqad Zabiyah diye yolla gelýär kala Medine-i Munawwara gelmäkäle bidun meşweret. Ashab-ı kiramy geňeşmäni kelletin kesin diýipdir. Hazrat Asım Medineli bir jawan sahaba dogry kelletinden indiripdir. Boyundan indirip kellesini yere gaçyrıpdyr. Ine iki nefer Rasulullah jan geňeşmäni, din düşmany, Hudaýyň düşmany öldürilen betbahtlardan. Kıyamet bir Mahtumul İşanyň bir beytini okuyup geçecek oham. Kıyamattan bir sezdidim bayakta, garaw bardyr yersiz urulan tayakta, zalimler hor bolar qalar ayakta, garip sen ağlama şiirdek bolar sen. Ýöne eziyet bermeli, tarapy güldürmeli, döwregini güldürmeli, ol eziyet berilen adamda ağlap kalmaly, ýene boş gitmeli, bolmaz ahimde. Kıyamattan bir sezdidim bayakta, garaw bardyr yersiz urulan tayakta, garaw ba zamynlyk ba boş gitmez. Zalimler hor bolar, qalar ayakta, garip sen ağlama, şiirdek bolar sen. Zulmüň eteginemi hiç ağlama, bir gün şiir bolarsın. Hak hakykatyn etmeli bolmaz ahim. Geleyliň mübarek gurrun ýydan alyp gideýliň. Rasulullah jan ýene ýola düşüpdir. Emma Medine-i Munawwaradaki sahabalar begenişip näçe ha kilometr Medine-i Munawwaradan çykyp Rasulullah'a boşlyk aýtmadan çyryň peýgamberimiň ewinden gaýdypdyrlar. Gawqulagasyn. Walamma wasala an-nabiyyul Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem ila ar-rawha laqiyahu ru'usul muslimin. Uluqan sahabalar ki Medine'de qalypdylar. Şol ozal peýgamberimiz hemmäňiz gitmeli diýmedi da. Bir 300 nefer gitti. Kän sahabalar Medine'de qaldy. Oham boşlyk ya Rasulallah diýipdirler. Oham sahabalar biri kepläpdir. Mellezi tuhanni'unana bih. Ay beter boşlyk diýip ýörme diýipdir. Bize kafirler bilen jeňetmäni gittik diýipdir. Emma kafirler öwümizde düşokly, ele ýagy daňyly diýe ýanyp, bir ýöne faddamagyny çalyp gelýär diýipdir. Zat Ahmet çekemlap diýipdir. Kafirler bir ele ýagy düşokly, diýe ýanyp bolup öwümizde durdylar, Hudaý kömek berdi diýdik de, bir de ýöne damagyny çalyp gaýtdy golam diýipdir. Peýgamberimiz gülküs tutup aýdypdyr: "Yabna ahi ulaikal malak." Malak Rasulullah janyň ödüp aýtşyna Hudaýyň kömek berýär diýeni düşünüp, hawa diýipdir, ýöne öldürilen adamlar, uluqan adamlar diýipdir. Mekkede men ýany adamlar, iş bitirdiňiz diýipdir. Bulan boşlyk bermäni haqqy wa diýipdir. Oham Medineli sahabalar mir kepläpdir. Ey min edebini. Indi Medine'de qaldy da, jeň meýdanyna ýokdylar. Ya Rasulallah, Alhamdulillahillazi azfaraka ve aqarra aynak. Ey Rasulullah, Allah'a hamd bolsun. Beyik Allah'a sena bolsun. Tamam övgüler, setaýaşlar beyik Allah'a bolsun ki sen piruz etdi. Seni üssem etdi. Ve seni hoş etti şol Allah Taala. Wallahi ya Rasulallah, ma kana takhallufi an Bedr. Ve ana azunnu annaka talqa aduwan. Ya Rasulallah, beyik Allah bilen ant bolsun. Bizirek uluqon urş bolar diýip dagy biziň ýadymyzda oýmyzda ýokdy. Ýoksa Allah bilen ant bolsun seni goýupda, seni iyi berdi özümiz galmardyk. Walaw zanantu annahu aduwwun ma takhallaftu. Ýogdy düşman bolup uluqon urş boljak bolsa diýipdir. Allahym şahitdir, galmardym diýipdir. Rasulullah jan näme diýse gawy. Sadaqta. Doğru diýäň diýipdir. Yüreğindäki urrun aýdyp otyň diýipdir. Sadaqta. Yalandan kefiňe odallaň ak diýipdir. Dogryny aýdyp otyň diýipdir. Bilmän sen gallyňyz diýipdir. Hiç narahat bolup ýörmäň diýipdir. Sadaqta. Dogry diýäň diýipdir. Hokka urrun aýdyň ak diýipdir. Herfi del aýdyp otyň diýipdir. Yüreğindäki urrun aýtdyň, dogry urrun diýipdir. Dünya ahirde tutulmaýaňyz diýipdir.
Emma yeni bir esirlen görürüňi. Awqulagasaň ahyrky metlepşi gijede içinde de bir ulukon dersler var. 10-15 daqiqa gaýry wagtymyz bar häzir. Wa min al-usara Abu Izzat al-Jumahi. Wa kana sha'iran. Faqala ya Rasulallah. Dünýäň namartlygyny görüň. İnsanyň biwafadygyny görüň. Ey musulman ders al. Esirleň içinde Abu Izzat diýip bir şahir adam varmışdyk. Bir edip bilje peygamberimiziň öwüne bardyr. Olaň kellesini kesilişini görüp oty. Esirlere de bir zat boljak. Näme diler kan belli däl häzir. Ya Rasulallah diýipdir. Laqad arafta mali min malin ve inni lazu hajat ve zu ayalin famnun alayya. Ey Rasulallah, meni özüň tanyýan diýipdir. Mekkeli o kafir. Men bir garyb adam diýipdir. Sana kän mal berip azat bolaýyn diýsem malym ýok diýipdir. Gyýzlam kän, oglum uşagym kän diýipdir. Famnun alayya, sen maňa ejaza ber, men şu durşuma ýermek gitjek diýipdir. Maňa zat diýme? Famnun alayya. Men hemin töri azat diýipdir. Oglum uşagym kän diýipdir. Özüm de garyb adam diýipdir. Ýanky kafir şey diýipdir. Fefa'alu Allah sallallahu aleyhi ve sellem ve ahada aleyhi'l mev'id. Azat gidip oğlan uşağına gaşyň diýipdir. Boyunna bıçak koyup bol musulman bolýmandyr. Odalla gurrun geçendir. Kafirlik bilen ýüzüne urilipdir. Bar oğlan uşağına yetişdipdir. Bir nefer zor bilen musulman etip boljakmy? Ýoksa Resulullah jan şonu sahabalar aralarına yoldaşlarının kellesini kesilişini gözüne köketdi. Bol musulman bolýamaly? Ýok. İmana aýdypdy. Hudaýyň kelamyny eşitdiripdi. Hakyny haky düşündiripdi, özüne galypdyr. Fefa'ala sallallahu aleyhi ve sellem bar oğlan şoňa yetişdipdir. Oňam ol kafir aýdypdyr. U'tika mawsiqan la uqatiluk ve la uksiru aleyka abada. Ve la uksiru aleyka abada. İki zady wäde berýän men sana ya Resulullah diýipdir. Biri hiç wagt sen sahabalaryň menen öwünde durup boşmaryn, ölüşmerin, jeň meýdana gelmerin, kafirlikde durjak. Ýöne sen sahabalaryň sen öwünde durup jeňe gelmerin, bar jeň etmesemde siz musulmanlaryň tarapy mukabiliň leşkeriniň içinde durup şolaň garasyny köpeltmerin. Yani hiç şirket etjek däldir. Peygamberimiz de bolýa wa'de wefa gidip edipdir. Qala İbn Kesir radıyallahu anh: "La'ibal müşrikûn bi'aqlihi, la'ibal müşrikûn bi'aqlihi." İdine gidipdir, oğlan uşağının arasına bartdır, Mekke-i Mükerreme'ye yetipdir. Yoldaşlarımın aklını yine oynatdırlar. Sonram yine bir jeň bolupdyr. Sonralarda Uhud jeňinde gurrun kamil bolsun. Kafirler çıkıp gaýtjak bolanda maňa da ýör diýipdirler. Bir diýipdir, ýok diýipdir. Men odal wa'de etdim diýipdir. Men hewre gaty wa'de berdim diýipdir. Men horlan tuqam, oğlan şom gözde şu tiqameni iýerdi Resulullah diýipdir Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Onda yoldaşlar aýdypdyr, oğlan şoňa ýatýan däm diýipdir. Men özüm zamyn diýipdir. Eger öläseňa oğlan şoň men oğlan şoňa goşulasyn diýipdir. Bir malikän, mülkän adammış. Eger özüm diýir galsam, sen ne diýir galsaň, indi melek işläp berme, tamam aýlyk kulluň öz moýnalýan diýipdir. Ha bolýa hawjyra bolsa diýipdir. Faharaja yad'u'l araba ve yahshuruha. O ham gaýtadan goşup kafirleri gyzdyrýanmışdyk. Ýanky ol ýygyna gaýdan adam. Gaýtadan ýene jeň meýdanyna gelipdir. Uhud jeňinde de fausira aýdan gaýta ýene asir bolupdyr. Yine gelipdir Resulullah'ın öwüne. Faqala ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem: "İnnema harajtu mukrahan ve li banatul fannun alayya." Ey Muhammed, men diýipdir, zor bilen çykdym, ağlandım diýipdir.
Bana icazı ver gitsem oğlum şoğumun arasına deyiptir. Resulullah näme deyiptir? فقال صلى الله عليه وسلم أينما أعطيتني من العهد والميثاق هنوض القوة دام deyiptir. Olarla şu keva ediptin bana deyiptir. La vallah inni vermeyen sen deyiptir. La ada'uka temsahu a'rideyke ve tekulu khada'tu Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem marrateyn. Mekke'ye varıp elin yüzüne tutup, yanağına tutup, kafirler güldürüp, Muhammed'i yeni ağladım deydirmerdin sana deyiptir. Barakana olur güldürakana, elin yüzüne tutup, elin kelleğine oklap, Muhammed'i yeni ağladım, gülürdüm deyip aytacak bolýarmy deyip, edamarın kesin kellesin deyiptir. Müslüman bur çukurdan bir gerek çakılar, qayta çakılmar deyiptir Resulullah can. Näme deyip adam üstüne, devlet üstüne gelip tuğan, nıgmat üstüne gelip tuğan, nıgmatın kadrini bilmeli hal. Ey Müslüman doğalla, ey cevan doğasla, ey besa devlet ki ayet gah gah, pişe bi devlet begerdet uzira. Kan adamlar var, üstüne Hudaýyň rahmeti dökülýe, pişe bi devlet begerdet uzira. Hudaýyň rahmeti üstüne gelýetiha. Bäňirhim naqd beýle gitýe. Ey besa devlet ki ayet gah gah, pişe bi devlet begerdet uzira. Kan wagt Allah Taala'nın rahmeti dökülýe bütün insanlara. Öwünden ýelýe. Rubru çykýa, emma köçetini ebez etýe, hiyabanyny ebez etýe. Ýa-maňa bir rahmet gerek däl. Kan adam merid bolýa, özü bilen Hudaýyň arasynda wa'da etýe. Hudaýa men inni kılap falan etjek. Inni kılap şol etýän haram işlemep berjek. Inni kılap falan günahlar etjek däl. Inni kılap Hudaýyň muhabbetine düşjek. Inni kılap ehli Kur'an boljak. Emma meridlikden açylýa, bir aýda geçýe, öňkü ýoldaşlary ýaşaňa meňdeş sataşyp, öňkü beren wa'deleriniň hemmesi hiç bolmaly. Öňküden de beter bolmaly, ýa öňkü ýaly bolmaly. Özüňe allamakmy, ýa Hudaýyňa allamakmy? Beýik Allah'na Allah boljakmy? Bula özüňe allamak. Kan adama musibatlar ýetişýär. İçeride barada, dostu barada, oğul giydiğin atası barada, erhileyi barada. Omulukon ders alýar. Hudaýyň rahmeti bir haýatyna dökülýärmi? Yüreğim şeýe. Ha adam gitjek o diye. Emma bir kaý geçýär, öňkü ýoldaşlary bir zatlar gelip gülüşip, ay beýtip durma, ay narahat bolup durma, bir zat ýene alyp gitmeli öňkü wa'deleri. Hudaýyň azamatynyň beraberini beren wa'delerin hemmesi hiç bolmaly. Onu veren yankini, Necir Resulullah'ın minnet edip, nimet edip, yürüge avuyup, rahmet edip, iverttuqa, yine yoldaşlarına ağırlan ye. İkinci derste Hazreti Mevlana'nın mübarek beytinden, Mesnevi Şerif'ini, Mesnevi Şerif, Keşşaf-ül Kur'an deyilyen, Kur'an'ın tefsiri, Kur'an'ın remzini açıp beriyen Mesnevi Şerif'inden bir iki beytinde okuyayım, amşanmadan tamam edeyim. Neme ağırlan ya şu adamlar? Her kim ağırlanıya, neme ağırlanıya? Qav kulağasın. Yoldaşı ağırlanıya da. Merid adam öz yanından, merid vakti gitiya ki yoldaşları. Öz yanından öz qav akıl etiya, fikir etiya, men inni qav olacak. Sağaliya, yoldaş geliya, men alıp gitiya yine de. Musibat yetişiyen ne şeyle. Muşkilli adam da şeyle. Narahattaki adam da şeyle. Bir şu vakt men qav olacak diye, sonra yoldaşı alıp gitiya. Ze ahmakan bir guriz, çün İsa guriht, sohbeti ahmak besi hunha beriht. Ahmak diyani men bilyen diyen adama Mesnevi okuyan adamla bilyendir. Her yerde ahmak diyse men bilyen adama diye Hazreti Mevlana. Ze ahmakan bir guriz çün İsa guriht, sohbeti ahmak besi hunha beriht. Men bilyen, men näme özüm bilyen, ahun molla, Kur'an, hayır bile bilyen radı olmaz diyen adamın kaç olardan. Näme deyip? Sohbeti ahmak besi hunha berih. Ozir adamla bilen oturuşup kan qanla döküldü deyipdir. Yankın qanla şoň üstüne dökülmedi mi? Yoldaşyna ağlanyp qany dökülmedi mi? Kafir bolup dünýeden ötmedi mi? Yoldaşyň gowuny gördük bolup Resulullah'ın yüzüne tükürip qaytmady mı halki enterdi? İdi endek abra dozdet hava din senin dozdet hem ahmak as şoma. Bir yerde suwa bolsa yel üstüne metye
her ösünni bireme sudan kemeltdiye. Kulak asın. Andek dözdedez ab hava hemçinin din dözded ahmak açşama. Yelösiye su kemeliye. Yelösiye su kemeliye. Yelösiye her ösünni şu sudan bireme kemeldip ahir qurdu koymayamy. Hava yoldaşın havası da şeyle da. Yoldaş her gedek geliye bizim yanımızda bir oturup bir havasını oklaya bizim dinimizden bir metik kemeltdiye. Yine geliye, yine kemeltdiye. Yine geliye, yine kemeltdiye. Yine geliye, yine kemeltdiye. Qurdu koyada qaldı. Andek abra dozdak hava şu üstberen yıl meger egin maşı qurtmayamy. Kan su qurtmayamy. Her gedek ösüp biremesin ayırıya. Din senin dozdat hem ahmak açşama. Yoldaşda bir gedek oturşyan var. Birime seni şeke koyuyor. Yeni var oturşyan fikrin harap etiyor. Yeni var oturşyan aytyan doğru diye. Yeni var oturşya on dengesinden geçiyor oturuveriyor. Kafir olup atıyor. Yoldaş saygınmak dışını derstirdi. Hudaý Taala nuri imandan ayırmasın. İnşallah Bedirce'nin ahirki yağdaylarını beyik Allah köklüdüğünden inni keyifçilerde hizmetine de yetirer. Hudaý Taala parahatçılık, emniyetten ayırmasın inşallah. İman avreyden ayırmasın. Hudaý Taala içerlemiz bilen mehabbetten ayırmasın. Fursatdır, nimettir. Kadrını bilmelidir bu bernamalaň. Yoldaşyňyzy elinden tutup Rasulullah janyň mübarek gürrüňlerine şirket etmek ulukon saadetdir. Hudaý Taala nuri imandan ayırmasın. Namardyzar mätäs etmesin. Garry türkmen aýtmışdyn inşallah. Diýip tutarlamyz gyzyl etsin inşallah.